açylyşyny etýär. Gatnaşýanyňyz üçin hemmäňize köp minnetdarlygymyzy bildirýäris. Gapymyz indi hemişe siziň üçin açyk. Здравствуйте, уважаемые зрители нашего сайта Туркмен Портал. Сегодня мы находимся на открытии нового кафе Катмер. Пойдемте внутрь, посмотрим, что там. Пойдемте посмотрим. Ilki bilen gutlamak isleýäs. Açylyş dabarasy gutly bolsun. Tagamlaryňyzam şu wagt dadyp gördüm. Gaty üýtgeşik we süýji tagamlary bar eken. Bir soragymyz bar. Kafeň ady Katmer nämäni aňladýar? Katmer inçejik hamyryň içinde Fistaşka bar, şeker bar, birem gaýmak bar. Ýagny katmer diýmek türk dilinde kat-kat katmer diýmek. Inçejik hamyryň gatlanyp-gatlanyp edilmegine gelip çykýar. Gat-gat diýmek aňladýar. Katmer bolýar şonda. Sag boluň, ýene bir gezek gutlaýas, işiňizde üstünlik. Sag boluň. Ilki bilen salam. Ine Ankara köçesiniň ugrunda şu gün Katmer atly täze süýjülik nygmatlaryny müşderilerimize ýetirýän kafeň açylyş dabarasyna gatnaşdyk. Şu kafeň Açylyş dabarasy şeýle gowy täsirleri galdyrdy. Sebäbi şu kafeň esasy aýratynlygy entek ýurdumyzda dadyp görmedik tagamlarymyz bilen datmak mümkinçiligi şu kafede döredilipdir. Özem Türkiýäniň kuhnýasy bilen tanyşmak mümkinçiligi bar eken. Ýöne men bir zady aýratyn belläsim gelýär, şu kafedaky datýan nygmatlarymyzyň tagamy biziň öz nygmatlarymyzdaky tagamyň bir duýgusyny berýär. Ýagny Şu ýerdäki tagamlar gat-gat görnüşinde taýýarlanýan eken. Biziň öz türkmenlerimizde-de gat-gat, hawa, milli tagamymyz bar, çelpegimiz bar. Ana, edil şo çelpekdäki ýaly hamyrlar ýukajyk ýaýylyp bişirilýän eken. Onuňam şu içindäki hem milli äheň bar eken kafeň içinde, hemem döwrebaplyk bar. Bezeg aýratynlyklaryna-da şu Katmer kafe şeýle bir uly üns beripdir. Men ynanýan, paýtagtymyzyň ýaşaýjylarynyň iň bir gelim-gidimli ýerleriniň biri boljakdygyna geljekde bir doglan günlerini ýa bolmasa-da bir tanyşlary bilen, ýakynlary bilen çaý içmäne gelip, medeniýetli dynç aljakdyklaryna men tüýs ýürekden ynanýan. Друзья, как вы заметили, здесь очень уютный и продуманный дизайн. Давайте посмотрим, что у них есть в меню. Мы поздравляем кафе «Катмар» с открытием и желаем процветания.